Yan habarlardan belläp geçişmediýäli Ukrainanyň hökümeti we orsetçi separatistler front liniýadan özleriniň agyr ýaraglaryny ýyda çekip başlamakda şowsuz boldular. Günler Ukrainada okatyşygy besetmek barada geçen hepde Minskde gol goýulan ulalaşyga laýyklykda 17 fevralda iki tarap hem öz agyr ýaraglaryny ýyda çekip başlamaldy. Bu barada kardeşim Gödölüň taýýarlan giňişlik maglumatyny dinläliň. Ukrainanyň hökümetiniň we orsetçi separatistleriň söwüş liniýasynyň agyr ýaraglaryny ýyda çekip başlamagy şowsuzlygy uçrady. Ýurdun gündogorunda söwüşler dowam edýär. Geçen hepde Belarusyň paýtagty Minskde gelinen ulalaşyklaryň ikinji tapgyrına laýyklykda taraplar 17 fevralda Ukrainanyň gündogorunda söwüşleriň barýan liniýasyndan tanklary, artilleriýa toplaryny we raketalary ýyda çekip başlamaly. 15 fevralda güýje giren ýaraşyga giň derejede sin edilýär. Emma hökümet güýçleriniň we gozgalaňçylaryň durnuksuz Debaltseve şäheriniň ýanynda we golayyndaky demir ýol stansiýasynda 17 fevralda güýçli söwüşleri alyp barýanlygy habar berilýär. Harbiýleriň aýtmagyna görä Ukrainanyň goşunlary gozgalaňçylaryň hüjümine garşy pozisiýalaryny eýlepdirler. Emma gozgalaňçylaryň şäheriň agla we bölegine gözegçilik edýänligini olaryň özlerine salgylanyp Orsetýň täzelikler agentlikleri habar berdiler. Mundan öň Ukrainanyň harbiýleri Debaltseveniň daşyndaky öz pozisiýalaryna gozgalaňçylar tarapyndan gije 15 hüjüm edilenligini aýdypdy. Kiýew soňky 24 sagatyň dowamında esasan Debaltseveniň daşynda 5 eskeriniň öldürilenligini we 14-süniň yaralananlygyny aýtdy. Debaltseve separatistleriň gözegçiligindäki Donetsk regionunda formal taýdan Ukraina hökümetiniň gözegçiliginde galýan uly bolmadyk giňişlik. Şol birakda separatistler Donetskde soňky 24 sagatyň dowamında Ukraina goşunlarynyň ýaraşygy 17 gedek bozanlygyny aýdýarlar. Olar Ukrainanyň harbiýlerini Donetskiň aeroportuny oka tutmakda aýplaýarlar. Ukrainanyň gün ortasyndaky Mariupol port şäheriniň golayynda hem söwüşler barada habar berilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Ukrainadaky ýörite gözegçiler missiýasynyň ýolbaşçysynyň orunbasary Aleksandr Hok 16 fevralda Kramatorskda geçiren medpugat konferensiýasynda biz häzirki wagtda ok atyşygy besetmek baradaky ýaraşygyň doly derejede ýa-da ähli taraplaryn berja edilmeýän territoriýalaryň Donetsk, Debaltseve şäherlerdigini we Luganskda hem onuň daşyndadygyny habar berdik diýip belledi. In Donetsk city, in Debaltseve as well as in and around Luhansk. Berlinde Germaniýanyň hökümetiniň medpugat wekili Orsetýň Ukrainanyň we Germaniýanyň liderleriniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň gözegçileriniň ok atyşygy besetmek baradaky ynjyk ýaraşyga gözegçilik etmek boýunça taýyk çäreler barada ulalaşandyklaryny habar berdi. Stefan Siebertiň aýtmagyna görä agzalan çäreler 16 fevralda akşam telefon söhbetdeşliginiň netijesinde ulalaşyldy. Siebert Germaniýanyň kansleri Angela Merkeliň we Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko'nyň Orsetýň prezidenti Vladimir Putin'i ok atyşygyň besedilmegini gazanmak üçin separatistlere öz täsirini ulanmaga çagyrýandyklaryny habar berdi. Washingtonda Döwlet Departamentiniň medpugat wekili Birleşen Ştatlaryň Debaltsevede we onuň daşynda ýagdaýyň dartgynlaşmagy bilen baglylykda düýpli aladalanma bildirýänligini aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň araçylygynda Minskde gelinen ulalaşykda söwüşleriň barýan ýerinden agyr ýaraglaryň çekilmeginiň 2 hepdeniň dowamında tamamlanmagy we 140 kilometrlik bufer zonasynyň döredilmegi göz öňünde tutulýar. Ukraina, Orset, Germaniýa we Fransiýa arasynda geçirilen gepleşikler 10 aýyň dowamında 5,5 müň adamyň ölümine sebäp bolan konfliktiň soňuna çykmak maksadyna gönükdirilipdi. Konfliktdäki taraplaryň ikisi de hüjümleriň dowam edýänligi sebäpli agyr ýaraglaryny front liniýasyndan çekmejegini aýtdylar. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kardeşim Gödölden dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 16 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Baýdak bayramy münasibetli käbir tutsaglaryň günäsine geçmek baradaky permana gol goýdy. Ulut Baýdagynyň bayramy münasibetli şeýle tahawatda çäräni geçirmek barada karara geldi. Türkmenistan prezidentiniň ýanyna raýatlyk we günä geçmek mehleri oyunça teklifleri taýýarlamak baradaky topor günä geçmek hakyndaky resmi namlary taýýarlady. Ýa-da men
geçilen işler barada hasabat vermek için bu toporun başlığı berdi we söz berýär. Prezident Berdimuhammedow vilayetlaryň, etraplaryň we şäherleriň häkimlerine şeýle hem beýleki ýolbaşçylary günäsi geçilen adamlary iş bilen üpçün etmek boýunça ähli çäreleri görmegi tawşyrdy diýilip resmi medeniýetde habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde günäsi geçiljek tutsaglaryň sany barada resmi taýdan henide çenli hiç ýyly maglumat berilmedi. Eýsem türmeden boşadylan bir tutsag durmuşyň islenlik uğruna şol sany işe yerleşmek meselesinde beýleki raýatlardan tapawutlykda nähil tejribeler baştan geçirýär. Kardeşim Muhammed Tahir bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetleşýärler. Amanmuradaga ýakynda ýene bir günah geçişleriniň boljagy barada habar gowuşdy. Günah geçilenler iş bilen üpçün edilmeli diýilen tapşyryklary ýene bir gezek gaýtalandy. Bu işin amala aşyrylmagynda bir problemi barmy? Prezident bu tapşyrygyny öňen bir näçe gezek gaýtalapdy, ýene bir gezek gaýtalady. Türkmenistan'da amnistiya diýilen zat başlanary bäri, tasyny 20 ýyldan köprek wagt bäri, rehim şefaat edilip amnistiya düşürilip boşadylýan adam känni ýöne şol rehim şefaat dowamly bolmaly. Onu häkimlere dillen görkezme bereniň bilen häkimler onu bir amala edip baran oklar. Şonuň üçin şol dillen berilen görkezmäniň ýer kertmek üçin, oň iş ýüzüne amal bolmak üçin şu meselede häkimler hem birjalar hem ýokary guramalara hökman hasabat bermeli etmeli. Her gezek şu amnestiya bolanda günah geçişlik ýylan edilende ýyzy bilen şu tapşyryklary gaýtalanýardy. Onda bu taýdaky problema Amanmuradaga näme? Şo berilen tapşyryga soň gözeççiligiň ýoklugymy ýok? Gep yerli ýolbaşçylarda, etrap häkimleri hem-de idara kärhanalaryň ýolbaşçylary derejesinde. Iki ýeke iş yerleşýän emma ol yerleşýänler köpsi hostarly adamlar, garyp gasar üçin gatkyň men bir tanışym Owa hojulugyny da teknik bolup işleýärdi. Daýhan birleşikleri, şu Türkmen mallar diýilen birleşikde. Onu günäde ýoksa Türkmen mallarnyň ýolbaşçylarynyň eden unasyny boýuna da kymne meselen on türmäge batdylar. Türkmen mallarym o çykyp gelýänse ýapyldy, on işlem mallarçylyk birleşigem ýapyldy. Dine geldi, öňkü işi da teknikligine bermediler, sebäbi diýdiler. Bizde häzir mallarçylyk birleşigi ýapyldy, biz öňkü işläp ýörellerdi. Yer tapamdyk, sene türmeden çykyp gelen ýa-da olam owada hiç tat ýokna çağalaryny göçürüp şol janga pasiýologyny Türkmen maşetrawynyň merkezine getirdi. Özüm günlükçü bolup işläp ýörüm. Amanmuradagyň şeňki bir takyp bir bilýän ýagdaýyňa tapdy görüňetdiňizde tanyşyňyz ýalyk adamlar iş gözläp baranda oňa sen türmede oturup çykdyň. Şoň üçin sana iş ýok diýilýärmi? Ýoksa başga da sebäpler bolup bilýärmi? Ýanky adamyň iş tap bilmezligine ýa-da iş. Yok. Men ýanky tanşym bilen bagly meselede şeýle ol. Ýa men şol aýtdym, ol türme mundan 4 kilo bol wasyldy. Şol baslan wagtym Türkmen mallar diýilýän assosiasiýa işleýärdi. Ol türmede oturan wagtym mundan 1 kilo bol Türkmen mallar diýilen assosiasiýa ýapyldy hem-de şoň kagyz ýüzünde hereket edýän daýhan birleşik derejesinde onu mallarçylyk birleşikleri bardy. Ol ýurtda togfana we ýakynny. Ine olaram ýapyldy. Öwrülük geldi. Öňkü işlem aýdaly şol mallarçylyk birleşigi ýok. Onu diňe o da türme basylmadyklary mı iştigallar. Onun wela umman ýurt boýunça sarangda da diňe barkan welaýetden Türkmenistan beýlek welaýetler boýunça sarangda da mallarçylyk bu täzeden dikildilmeli. Häzir mallarçylyk bir diňe suwsuzlykda bar diýmeden döwlet hejçiligine aýdylýan mallaryň köpüsi diňe kagyz ýüzünde bar, onuň kagyz ýüzünde bar da süýnem bol. İş ornu yok. Ondan ol vilayet derecesinde onu diýdiler tap yok. Birleşikler ýapyldy. Sen uğrundan iş yok diýdiler. Onu türmede oturdun diýilen radio ýanky men tanışyma. Amanmuradaga ýanky tanışyňyzyň misalynda oňa iş yok diýdiňiz. Mesela öň türmede oturup çykan üçin däl, ýöne hakykatdan hem iş bolmanlygy üçin iş bermediler diýdiňiz. Onda prezident yok zat talap etýärmi? Adamlar iş bilen üçin diýende. Anne prezidentini edil şol oğmu hocalyk işlerine gözüňi tutýandan ol oğmu hocalyk işler türmeden moşaýanyň bolsa 3-4%'tir de men gurrun edýänim ýarlar. Ýönün oğmu hocalyk işlerine de iş tap bolýar. Şonu oğmu hocalyk bilen bagly näçelep idara bar her etrapda. Ýa bolmasa ilim barlyk institutlaryň filiallary işleýär, ýene näme işleýär diýip gazetlerde berilýän habarlar bar. Prezident yok.
Tapeden oktu yerlerdekiler bardadı halka vermekten kıskanýarlar, goşgunsuzlyk edýärler. Belan koýruk yerlerde. Ama da bolýa beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Ýyşyňyzda wats bolsun. Kardeşim Muhammed Ahir'in geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şol bir wagtyň özünde türkmen türmelerindäki türme tutsaglarynyň hostarlary tutsaglyktagı ýakynlarynyň izinden baranlarynda dürli kynçylyklary duçar bolýandyklaryny aýdýarlar. 14 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilen tutsagyň ejesi Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy özüni Şeker Sultan diýip tanadan Zenan Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde 9 ýyl bäri öz başyndan geçirýän tejribeler barada gürrüň berdi. Onuň bilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultana Çylwa söhbetdeş boldy. Nesi uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilip şu türmelerde oturan ýanky tutsaglaryň izinden gatnamakda hostarlarynyň köp kynçylyk çekýändigi barada aýdylýar. Ene şular ýalyk gurrunlardan, şular ýalyk misallardan näme aýdyp bilýäňiz? Özüňiň gören esden zatlaryňyz boldymy? Wagt men özüm atnadım. Barýan bolan hiç mümkinçilik ýok. Erter 6-da baryp durýan. Halatar gelenler, halyalar. Halmasar gelýänim 3 deňe ağla beňre oturmaly sotaýdy. Ana soýagdaý bar. Gatnadım men. 9 ýyl gatnadım. Oly keselledim sotaýdy men. Sen garry bol, çagaly bol. Tereden oklar, ýagdaýyny tereden oklar. Ne sotaýda şu türme salonunda oturan tutsaklaryň izinden näçe wagtdan görüşmäge hostarlaryna ruhsat berilýär? 3 aýdan 2 sagatlyk goýberýärler izinden. Ýöne girip bilseň bolýar. Gir bilmän so bäşediňiz elen oturýan atlaňam bolýar. Nämeler alyp gitdiňiz tutsagyň izinden? Kadagan derlatlaň hemmesine mekdiýär. Mysal üçin it kadagan, onuň tuwa dagan, onuň başga produktlar bolýar, geçirýär. näme mysal üçin? Soğan, uncağa, malaka, çonlatlar, solar ýaldatlar geçirýär. Çörege gitýär. Iýmet ýagdaýy yaramaz bolan üçinçi tutsagyň izinden şuňa iýmet gatnatýarmy hostarlary. Näme sebäpden şuňa agyr ýüklenip gitdiňi? Ay şoň içinde kadakan iýetler gelen okda. Onuň näme üýüň zadynam küýsýär-de maňlaýgara ekwal ters gelen çağaçyklar da oturýarlar. Onuň soň sinekdiýär. Onuň şoň bir plan çekile geçirmeli diyen bir özünün mütsörü var mı, norması var mı, ya olmasa näçe ýerseňem geçirmeni ruhsat berilýärmi? Yok, sanap geçirýärler. Doli ekden zadyň alan oklar. Ýerine gaýtarýarlar. Mysal üçin näme gaýtarýarlar? Tuvalsaň, it alsaň, onuň ol çilim zat bolan ok. Şolaň ýanynda giýje bolmana, galmana ýatamlyk ruhsat berilen okmy? Yok, diňe ejesine ruhsat berilýär. Başgalara ruhsat ýok. Şu taýdan şu tutsaklaryny görmäne barýan adamlardan bir kösenmän geçýäni bolýarmy? Şu taýda näýilik ýagdaýlar ýüze çykýar? So kösenmän geçýänler bar, olaň nähil usuly geçýäni men bilemok. Göni geçip bilýänlerim bar. Göni geçip girýärler. Bizem oturýar oturdur. Şu taýdan şol ýanky terenjam berýän ýanky nobatçylara şu sorag bereňdokmy näme üçin plan geçip dur, biz näme üçin şeýle garaşyp oturýar diýenleri sorag ula ýüzleneňdokmy? Sorag ula ýüzlenýär. Olaň arzasy öňürti gelýär diýip ýalan söýleýärler. Birinji beräýsen, haýr ýok. So öz diýen adamlar geçýär, ondan sen soň geçmeli. Halk arasında şeýle gurrunlar bar. Günäli günäseden düşýär diýilýär şoňa. Şular ýalyk ýagdaýlar boldymy? Günäli düşdümi, senin hostaryňa da günäse düşdümi? Günäse barym. So ýaş gyýdal kaçyp geldi. Bilmändir da ýaş ekenne. O gyýda 14 ýaşynda. Onu da bir ýetim çağatdy. Onuň 10 kil azatlıktan mahrum edildi. Onun şol 10 kilin näçe ýyl oturup geldi? 9 ýyl 10 aý oturup geldi. Näme şol galan näme amnistiýa düşdümi? Günäge geçişlige düşdi hasap edilýärmi? Nähile ýagdaýda şol möhletinden ýeri boşady? Günäge geçişlik. Sonra günäge geçip mahkum bilen günlerine. Ine şonuň içbarada nähile gurrunlar bar, şonuň içinde oturalaryň ýagdaýy nähile? Yo, ýerbetdäl. Naharam berýärler wagt-wagtyna. Ýerbetdäl. İýmitden başga giýimim ertip berýärmidiňiz ýa özleri içinde giyindirýärlermi? Özleri içinde berýärler. Giýim o.
Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaýşlaryňyzy ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimizde hatur edin. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 0455 jaň edin ýa-da SMS ýazan. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Paýtaxt Aşgabatyň 8-nji mart Lenin kolhoz diýilip atlandyrylýan sebitlerine ozorlan ýykylmany galan ýaşaýyş çaýlaryň ýenide ýüde golaýynyň ýykylanyny habar berilýär. Maglumata görä gurrun gidýän sebitde ýenide 2-3 çemeti jaýyň ýykylmagyny araşdyrýar. Kärdeşim Muhammed Tahir bu barada ýürite video maglumat taýýarlady. Häzir şol video maglumatyň audio ýazgy görnüşini dikkatiňize hödürleýäs. Yıkan ümran bolan jaýlar we yıkılan jaýlardan galan gaçan zatlary çöpläp ýören adamlar. Ilkinji gezek göreninde bu kadrlar dogrusy agyr söwüşden galan weýrançylygy ýatlatýar. Emma gurrun Aşgabat barada barýar. Soňky döwürlerde şeli yıkan ümranlygy Aşgabatyň ençeme böleklerinde esasanam 8-nji mart Lenin kolhozy, fizikultura, Nurberdi pomma we Kururt köçelerinde duş gelse bolýar. Jaý kılşygyň häzir kitaplarynda Agdalyan rayonda bary ýogy bir näçe günde häkimetler tarapyndan ýüze golaý jaý kıldy. Jaý kılşygyň bu tapgyrynda gürlüň gidýän ýerde ýene-de jemi 200 töweregi jaýyň ýykylmalydygy aýdylýar. Şol ýykylmaly jaýlaryň eýeleri bolsa, häzirki wagtda öz ýykylmaly edilen jaýlaryndan galan gaçan zatlaryny çöpleýärler. Paýtagtyň Agdalyan etrapynda dowam edýän ýykan ýumranlyk şu aýyň ilkinji hepdesinde Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Aşgabatyň şäher häkimliginde geçirilen ýygnakdan soňra başlandy. Şol ýygnakda beýleki meseleler bilen bir hatarda Aşgabaty gaýtadan gurmagyň nobatdaky tapgyry hakda hem gürrüň edilipdi. Lenin kolhozy we beýleki etraplarda dowam edýän häzirki ýaly jaý kılşyklar mundan ozal şäheriň beýleki ençe etraplarynda da bolupdy. Yıkılan jaýlaryň sany hakda takyk resmi maglumat ýok. Yıkılan jaýlaryň ýaşaýjylarynyň näçesiniň täze jaý bilen öpçün edilenligi hakda hem maglumat berilmeýär. Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylwanyň aýtmagyna görä, häzirki tapgyrda yıkılan jaýlarda ýaşaýanlara eger olaryň degişli dokumentleri, öý kitaplary bar bolsa, onda täze jaý bilen öpçün etmek guadasy berilipdir. Senin öz jaýyňa degişli dokumentleriň düzü bolan halatynda öý kitabyň bar bolup şo ýerde sen ýazgyda durýan bolsaň, islendi kojalyga jaý berýärler soňky döwürlerde. Ýöne egerde senin bir dokumendiňden häl kemçilik tapylsa, onda jaýsyz goýulan adamlarym bolýar. Misal üçin wagtynda öý kitabyny edinilmändir ýa wagtynda ýazga girilmändir bir sebäp bolsa, adamlara kösençlik döredilýär. Bu jaýlaryň näme sebäpden ýykylanlygy hakda halka hiç ýeli resmi maglumat berilmeýär. Emma mundan ozal ýykylan jaýlaryň ýerinde söwda merkezleri, stadionlar ýaly uly desýalar gurulypdy. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Muhammed Tahir'in taýýarlan bu ýörite maglumatynyň video ýazgy görnüşini Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasynda tomaşa edip bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Habarlar günnelik programmamyzda goňşy Owgansany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Fawad Muhammadi ýaňy 10 ýaş ýaşady. Emma onuň durmuş ýoly ören täsin. Ol Kabul'un köçelerini karta satmak bilen meşgullanýan oglundan awraýly Oscar bayragynyň hödürlenen filmiň ýyldyzyny öwrüldi. Onuň durmuşy Britaniýaly ýazyjy üçin hem ilham berdi. Fawadyň halkara tejribeleri indi onuň Kabul'un iň awraýly mekteplerini okumagyna mümkinçilik berdi. Onuň köçedäki günleri geçmişde galdy. Fawadyň durmuş ýoly barada kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Ahu alim kezar, falan var
Bu Buskaşy oglanlary atly kinofilmiň pursatlary. Kartina garip owgan oglanjygy we onuň Buskaşy atly owgan milli sport oýununda meşhur atly bolmak arzuwy barada görüň berýär. Bu dramatik hekayet. Emma filmiň baş aktyornyň durmuşy da örentäsin. Fawat Muhammadi filme düşürilende Kabul'un köçelerinde daşary ýurtlulara kartalary satmak bilen güzeranyny aýlaýardy. İrek استغيرم دادنمید. تجربه خوبی بود برام هم با خصوص کار کردن با خارجی‌ها و وقتی که انسان köçelerde dürli zatlary satýan çağalar Kabul üçin adaty bir ýagdaý. Fawat işläp başlandy 6 ýaşyndady. My name is Fawad and my mother tells me I was born under the shadow of Taliban. Fawad'ın köçe durmuşy Britaniýaly awtor Andrea Busfeld'in Million kolegolaryň astynda doglan atly kitabyna hem ilham beripdi. Hut Busfeld Fawad'ın durmuşyny özgertdi. I first met Fawad in 2006. I was shopping on. Ben Kabul'un towuk köçe satly ýerinde bir datlar edip ýördüm. Ýaş oglan ýanyma gelip maňa jan pena bolmagy teklip etdi. Bu Fawaddy. Ol şol wagt 7 ýaş töwereginde. Ol ören gowja akyllyjady. Onuň ingliz dili hem gen galar ýalydy. Onuň inglizçäni köçede öwrenmeginiň özü de onuň nähil akyllydygyny görkezýärdi. Fawad häzir Kabul'un iň gowy mekdepleriniň biri bolan Türkowgan mektebiniň okuwçysy. Onuň okuwy üçin Busfeld we onuň soň duşuşan beýleki daşary ýurtly ýardamçylary töledi. Bu ýerde bilim almak ugrunda 5000 çaga ýüz tutupdy. Fawad giriş synygynyň geçen 100 çaganyň biri. وقت دوجا برام پیشنهاد شد می‌خواستم مرکونیا باشم اما من می‌خواستم کیجا Fawad'ın durmuşy tutuş özgürdi. Emma ol henidem öz çaga arzuwyny pilot bolmak höwetini elden bermeýär. Bu arzuwyň hasyl bolmagy da mümkin. Tıxyal talaw mezeni. Buskaşy oglanlary filmi asliýetinde arzuwlaryň güýji barada. Çizrek hoşal beýleýän. Kardeşim Gözel'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegine biziň Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna gyzyklanma döreden käbir maglumatlarymyza gelip gowşan tesvirleri siziň dikkatiňize hödürlemekçi. İslam döwleti Demirazık Owansanda barha güýçlenýär atly makalamyzy plan atly okujymyz gowulypdyr tüweleme inni Türkmenistanda täzeden giraýyn zat köpelip başlar. Niride sowatçylyk bilen ykdysady garyplyk bolsa şol ýerde iki zat pajarlap ötýär. Radikalizm bilen anarhiýa. Owanstan ykdysady tarapdan özüni oňoranok, ente köp wagtlap oňormadam. İslam radikalistleri üçin iň amatly pursatlar şeýle sowatçy jemgyýetlerde döreýär. Inni merkeze Aziýadanam olaryň hataryna goşulyp başlady diýip öz tesvirine belläpdir. Aşgabat çanak antennalarından araslanýar atly makalamyda Rozvay atly beýle kurokujymyz Türkmenistanda telekanallary girdilen gadagançylyklar ýuwaş-ýuwaşdan iş ýüzüne amala aşyrylmaga başlandy. Milletiň erkin ýagdaýda seredýän telewizyon kanallaryndan rahatsyz bolan Türkmenistan hökümeti halka hiç bir päsgelçiliksiz ähli daşary ýurt telekanallaryny görkezip biljek durumunyň barlygy sebäpli şol jaýyň ýaşaýjylary bilen döwletiň bu işlere kepil etýän edaralarynyň ýagny has takyk aýdanmyzda Türkmenistanyň Aragatnaşyk ministrligine deýişli bolan Türkmen telekommunikasiýa edarasynyň arasynda resmi ýagdaýda resmileşdirilen ýürite ýazyly şertnama halkyň elinde bolmaly diýip öz tesvirine belläpdir. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündelik programmamyzda geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp berdim. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.